وفات بتقول أختقوا بخت لبولفن بتعمل وجهنا غير توي غير لي أنا أقدر يرتاح تلنا Fatmacığımın klasdaşları önünden kovsuzdu söyleme. Fatmacığımın oğuzunla dine toydu günlerde ne divanı olsun. Canına sağ olsun. Ömrümüzü da sorsun. Mihmanlar arzularının hayatlarına çekilerleri bazı olsun. Şu ana durda kalıven arzularının klasdaşları. Soyunun hurmatlı kutluğunçuları. En atalarımdan klasdaşları gelyança devlet oğuzumuz bilen täze gatnaşyk açan Guda taraply mihmanlarymyz Gülistan çegimizin tarapyndan gelen hormatly doganlar, gennejeler, jigiler, gatnaşýan jograk ýyzlary, umuman Gudalardan gelen mihmanlarymyzy uly hormat bilen toy mikrofonumyzyň başyna çagyrýan, geleliň, öz ornuňyzda toy otlalyň. Şana durdaqqan klasdaşlarına nowbaty geçirýär. Egeňden ardy boljamyň klasdaşlary yine de Gudalardan gelen mihmanlarymyz öz ornuňyzda toy otlalyň. Başa süne durdaqqan klasdaşlarına nowbaty edinki. Klasdaşymyz durdy, Ardygül. Yine bugün siziň ojaňyzda ilkinji perwendiňiziň durmuş toýlanyp otyr. Allah jan çağalaryňyz bagtly bolsunlar. Her bir enata öz çağız üçin her nähilem bolsa kynçylyklara dözgelýändir Anna Nur. Ejeň akkan siziň bagtly günleriňiz üçin, bagtly gelecegiňiz üçin işleş berendirler. Sizden etjek haýyşdym ejeňiziň akkaňyzyň beren duzyny haklamaňyzy haýyş etýän şolaryň anamny ödäp ilhalar ogul gelin bolmaňyzy men Beygallardan dilek etýän Anna Nur bagtly bolun, goşaja garraň. Allah jan ojaňyzda toylar dowamyt bolsun. Nesip bolsa indik toylaňyzda ejeň akkaň bilen bile toylamak meýesser etsin. Janyňyz sag bolsun, bagtly bolun. Vaklatdaşymyz durdy arzuly. Menem siziň şu ulmadan turmuş toyun gutlaýan elmdan ojaňyzda toy bolsun. Toýumyň başlangyjy bolsun. Elmdan şu ojağa gelenmizde toy tik gelelis. Toylasın. Yine kirlerde toy tik gelelim. Sizler amanamızda klasdaşlarymyz Ardygül durdy. Toýuňyz gutly bolsun. Balajaňyz toy toýlap öti, bagtly ýaşlar bolsun. Elmydama toýuňyza gelel gapýan. Ýaşlar bagtly bolun, bagtly günde ýaşaň. Hemmämiz şular ýa toýda gatnaşmak ýetsin. Görbilmedi klasdaşym durdyjan. Oglum toýun tüýtüreginiň hemme klasdaşlarymyzyň adyndan gutlaýan bagtly bolsunlar. Klasdaşym hem eltim, ýeke oğluň Anna Nuryň şuntyň durmuş toýun tüýsüreglerden gutlaýar. Anna Nurjan öýlenen ýigitlik döwrüň hemme ýaşlyk döwürleriň mehmandyr. Keyfin çykarym. Joram Ardygül ýollar açylyp bolşadyr sene. Wata ile mehmanlar menem şun klasdaşym dogan jondurdyň toýunda Joram Ardygül oğul jondurmuş toýlandyr. Ýaşlar bagtly bolsunlar, ýa toýlar hoçalygda köp bolsun. Ýene-ki toýlarynda başymyz jemol gatnaşmak näsip etsin. Hemme klasdaşlaryň aýdalary hatyrly bolsun. Klasdaş Ardygül dogan çağajyklaryň bagtly bolsun. Mutama toý tik gelir. Klasdaşymyz durdy Ardygül balajaklaryň toý gutly bolsun. Bagtly bolsun ýaşlar. Klasdaş durdy oğlum meýdim bagtly bolsun, boşa arlasyn. Bagtly bol, toýlugunda bar, toýluk garaşyp otur, toýluk olur. Şeýolum,
Durdaqan Ardagulcan klassdaşları. Ardagulağız hatır bolsun. Ananı urgulsan çekin. Ene salargada konuşulmalar oğlan koyulanı değil. Koyullarımızda ulan maksadı yediğinlesin cana sağ olsun. Durdaqan Ardagulcan oğlanlar koyulunlardan yediğinlesin doğru. Oğlanlar koyulunlardan kâk olsun. Yaşarları başlı olsun. Qayına gelinden kine qalmasın. Ula kecha hoşuluklu gürlesin. 5 gün yalançıda göwnün hoş bolsun. Gelin gelýär, goşa dönýär göwnler. Arada qalmasın towdurdy günler. Den çekirsin şadlykly hasratly günler. Diýip bugün köwn arzuw edeli. Şana yaşlarımda yürekten arzuw aýtmaklyk üçin Hudalardan gelen mihmanlarymyzdan nowat geçirýär. Hudalarmy uly hormat bilen nowat edeki. Yetam Gülistan, gelen yerin ayağın üstüneyem. Elmi dama baklı ol. Gelen yerimde kayınlarımı, kaynatan kayınenen kayınmağın ekecilen himmelerle ingo velin olgunuyam. Baklı ol, öye varanda gülüp barwa. Owa baldydım Gülistanjan, anan ur bilen tutýan durmuş toýuň tüýsürekden gutlaýa. Şojaň o dibile girip köle bile çyk baldydım. Baldydım Gülistan, baldydım, elmdan guladydım, solmasy. Ýam Gülistan, bagdy bolýaçam. Ömrüň uzak bolsun. Daşar ýurda okap gören aýalda bolam. Ajyman bilen şaperi matnan tüýsürekden gutlaýan. Bagdy bolýaçam. O töýülen mihmanlar bizim özgedegimizde Gülistan yegenim giyewimiz Anna Nur. Şugun kowadan nur oturşyňyz ýa durmuşyňyzdan gaty owadan nursun. Bagat durmuş arzuw etýär. Yegenlerim ay Jemalyň şaperynyň amadyndan gutlaýan. Bagatly bolsyňlar. Bagatly ýaşa. Gülistan, Anna Nur bagatly bolun. Çoram Gülistan bagatly bol. Çoram Gülistan bagatly bol. Sağ olun, odalarımı arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Odalyk gatnaşyňyz doktan bolsun. Durmasa odalan adamdan taýýarlanan owadan towadan ýüregden gutlap toýuny bir oturan barşalarymydan owaty geçirýär. Şoňa orada gaň islew oýunça dowamly toý mukamlaryňyzdan ýanlandyryp bermeňizde haýyş edip orada gaň adamdan aýratynlykda ýaşlarymyda ýüregden bagdylan barşalarymydan owaty geçirýär. Kimde jandyryn agdyryny külenirle öldürýän ýaşlarymydy barşalarymydan ýanlandyrjak. Aydym taýdanlyň dowamında owadan ýaşlarymyzy bilen bilelikde tant meýdan çagyda uly hormat bilen tanta çagyrýar. Owala her şeýle meniň dilegim jigitler goşlar çawar ýaryna. Goşly dünýäniň gadyryny bilip wepara bolsunlar höýdüp balyna. Toýguny ortada oýnalýyn bugün. Aydymny tant edip ýaýnalýyn bugün. Ýaýnalýyn ýaşlygyň götürsün wady. Ýaşlykdyr ýanlanýan aýdymyň ady. Kalbňyzda ýaşy niýet joş bolsa, dünýäni de ökden has gözel bolar. Ýaşy niýet bilen ýöredilmez. Durmuşda ýaşamak hak edil bolar. Başlarymyz
Şıkkı şıkkı